Ştada musulman doganlarymyz etdi. Ýaňky gabry tawaf etmeklik diýýärler. Gabrystana gitýärler. Hop, gabrystana gitmeklik ol bir mustahap zat, erkek adamlara. Guburçylyga gitmeklik, mazarçylyga gitmeklik bu bir mustahap zat, sogap zat erkek adamlara. Elbetde şo gabrystana baryp-da, şo porum şo tada iýmit bişirmeklik bu asyl dogry däl. Çünki gabrystana barmaklykdan pygamberimiz, Bir-ä şol kyýamaty ýadyňa salýar diýipdir, bir-de öli ýaly hantama, şu ölüp ýatan adamlara doga etmeklik diýipdir pygamberimiz. Gabrystan iýmeli ýer däl, içmeli ýer däl. Haý oturyp jak-jaklaşyp, o taýda bir muň jaýy däl. Sen şo bir adam otada ybrat almaly ýer, pikir etmeli ýer, oýlanmaly ýer, men ne geljek-ow, şu dar çukura men ne okajak-ow, Allah tebarek we taala şu ýandag direltişi ýalak, meni ýamaşdan şu gabyrdan direltip çykarjak-ow diýip, şoňa oýlanmaly ýer. Pitak gelseň dige birden Sübhanallah diýip bolmaýar, sogap gazanyp bolmaýar diýmeli ýer, o tasy iýmeli ýer däl. Allah şu wagt bir adam toýda baryp, aglasa, şoňa näme diýerler? He? Toýda bir adam aglasa, o toý aglamaly ýer däl. Ýasda bir adam gelip gülse şoňa näme diýerler? Şu kellesi akyl dogry diýerlermi şoňa? Ýas gülmeli ýer däl, toý aglamaly ýer däl. Bu nädip otyr diýerler da. O musulman doganlarym. Gabrystan iýmeli ýer däl, içmeli ýer däl, oýun etmeli ýer däl, dans etmeli ýer däl. Şoňa men heleýe gaçdyryp, o taýda asyl heleýiň barmaklygy dogry däl. Şu torunda gezmek musulman dogan, muny asyl akyl kabul edenak, muny men gaty ýalňyş, ýere çer etmek dogry däl. Ohm ondan soňramda bäzän ýerlerde bolmaly ki iýmit ýerlerinden soň gabrystanda diýe, gabryň daşyna tawaf etýärler diýe-de. Gabryň daşyna aýlanýarlar diýe. Men gözüm bilen şu Türkmenistanda gördüm ki muny. Şu danışman kaka diýip, şu tada bir Hudaý menden ýatyr-a. Allah Taala rahmet kylsyn hemme ölülerimizi. Şu bendäň gabryň daşyndan aýlanyp beren men öz türkmen il aramyzda gördüm. Gabryň daşyna aýlanmaklyk. Ýa şoňa meňzeş pygambaryň daşyndan gabryň daşyna aýlanmaklyk. Aýa şerigat boýunça dogrymy? Ýa gabry baryp sypalamap ýene bir zat etmeklik ýok musulman dogan dykgat ediň bolsa kitapdan okyp bereýin. Moleli Kaýr rahmetullahiň Moleli Kaýr rahmetullahi aleýhiniň ştada Şerhül Menasyk diýip bir kitaby bar. Bab Ziýaratul Ruhul Akdas diýip aýtýar, Ve la ýetufe la ýedur hawle bukaty şerife. Pygamber Aleyhisselamyň mübarek gabrynyň daşyndan aýlanmar diýipdir. O näme diýip? Lenne tawaf bi muhtasarati Ka'batul Menife diýýär. Daşyndan aýlanmaklyk kime has zat? Bu Käbäň daşyndan aýlanýar diýýär. Käbäň daşyndan tawaf edilýär, Allah Tagalanyň emrine Pygamberimiziň gabrynyň daşynda aýlanmaklyk asyl dogry däl diýipdir. Otam şu taýda haram bolýar diýipdir. Haram bolýa, näme, enbiýalaň, öwülýalaň gabryň daşyna aýlanmaklyk dogruja haram diýipdir. Ondan soňra Wela ibrete bima yef'alul ammel jehile. Bir topar adamlar edip kesipýä, ondan delil bolmaýa, Welew kanu fi suratil meşaýyh wal ulema. Zahyran görseň sofy ýalak, ahun ýalak, ulama ýalak, oty şodada Kuran okyp bilýän diýip, ýene bir zat diýip, olaň etmikligi hem wagty kitaba ters gelipdir musulman dogan, Ondan hem bize delil bolmaýar diýipdir. Otam şo taýdan barahym gabrystana barypdyr şo suratynda barahym gabryň daşyndan aýlanmaklyk we yzynda dyşda-da şo sypalamaklyk gabry awşamaklyk we şoňa meňzeş ýagdaýny musulman doganlarym gabrystana etmeklik bula bir inälekem barahym küllem bir şerigat boýunça ullakan günäkärçilik şo taýdan beýle bir zatlardan gaty barahym şu suratynda göwrämizi çekmeklik gerek.